Telefon. Avtory Nurnazar Ulugberdiýew. Märeke aýtdyrmak kyn alady. Ataşek maşyny kimse piyada. Hawarsyz galardy, goňşy toýudy. Barmak lazım ýere, galdyk uýudy. Telegram ursaň, howlukmaç habar. Ýolda saklanmasa, ertiri warar. Poşta peregowory ylgap ýörmeseň, goýberen habaryň jogapsyz galar. Dünýäň 4 muşundan habar getirdi. Jogabyny hem şol dessine ýetirdi. Hemişe ýanymda nä hyzmat diýip minnet etmän buýran işimi bitirdi. Iki barmak özü elim parçasy. Ekrany var, aýna däldir sırçasy. Bilip düýmelerin işe goşaýsaň, million funksiýany işler barçasy. Süýaza girmeklik çykmak asandyr. Bu diýmeklik iki düýme basandyr. Nowaty ber, wagtyň boldy diýjek ýok. Dynman sözler, dost ýaryň küýsändir. Köp ýurtlarda meskin öýü uýasy, sanardan kän abonenty eýesi. Ýalta jogap kelte, kömek bermese, göz gulak dil barmak eliň aýasy. Mobil telefony alynbadyňa, ýakyn garyndaşlar düşer ýadyňa. Günde salam diýip saglyk soraşsaň, manasyp iş bolar seniň adyňa. Yüsel Bilayan köp hemde MTS, wişkalary belend zatlar ondan pes. Ugrun tapyp düşseň tolkun ýoluny antemolar dunup eşidiler ses. Aýratyn her kimiň nomer rakamy, paroli var ady ýa-da lakamy. Birji hata tapsa buýran işiňden kabul etmez sakran ýazyp sokany. Dakyp ýörseň gaýyş ýeňil kurtesi, dyngysi ýok işiň bugün ertesi. Gije günni sergek hyzmatda durar, ýokdur onuň belli baha sarpasy. Eliňdeke habar gelse adyňa, biter işiň düýme basan badyňa. İş köplükden başa gaýlap azaşsaň, hiçden giç bolsa-da salar ýadyňa. Dolu din jalmaňa pursat döreder. Sagat bu dilnige özü sereder. Rahat giýjäň süýji uqsyn bozman, gije säher düzen wagtyň oýadyr. Hapa bolar senden ýeke taşlasaň, jaňa jogap bermän galplyk işleseň, öýke etmän ýazar gelin habary, tok zaryadyn berip wagtyň boşlasaň. Bassaň düýmelerin ýazarsyň haty. Diňe sözläp bilýär ol hakykaty. Bilip bilmän oňa gidäýsen garşy, tertip düzgünleri berkerek gaty. Bir düýmesin bassaň çalar sazyny. Her gulaga laýyk berer owazyny. Goşup aýyrjakmy bölüp köpeltseň, hasap çotda sanyň köpü azyny. Aýyrmaz milletiň bakmaz ýüzüňe, dürli dilde jogap berer sözüňe. Şahsy habar gelse sukut sır saklap, parol sorap aýdar diňe özüňe. Akjam zadol, salan ýeriň mekandyr. Onu elleri gül ussa ýasandyr. Yüz görmez ol, ulu kiçe parky ýok. Onuň üçin hemme birden insandyr. Söyünjiňi aýdyp öýüňi toý eder. Soňra ak ýol diläp ýola ýöreder. Toýda tomoşany aýdym saz diňläp, toýdan ýadygarlyk kino döreder. Märeke jemadam bazar mekany, her adymda açyk paýnet dukany. Kassir çotlap kompýutera bakany, pul düşdügi ýa-da karta dakany. Mümkin gadar uzak bolsun arasy, ýokmaz ýaly ten bedene garasy. Tiz bitkendir bolsa ziyan zayasy,
tapylýar onun hem doğa çäresi. Yıldırımday güýçli, şöhlet tolkuny, dağı daşy keser, deşer galkany, zäheri ýok, misli çirkey çakany, eger şeýle bolsa, Allah ýalkany. Meniň telefonumyň ady Nokia. Käte boş wagtlary goşgu dokoya, ussatlara hupya SMS ýollap, jogaby gelen soň jary okoya. Aýtsaň sanardan köp bitirýän işi, onu oýlap tapan bir alym kişi. Kareymi ýa ýapon bolsun häpeşi, hormaty munasyp açan açy. Deňizden derýadan, dağlardan aşdyň. Täze açyşlary ajap ýol açdyň. Telefon urugun dünýäge saçyp, Guinnessiň rekordyna bir nomer goşdyň. Kim sen? Ezizinsan, Hudaý bende. Buzly okeanda, palyar tüngünde. Finde bolmasaň hä, Karey ýaponda, hemişe bolarsyň halkyň dilinde.